Şu ara biriniň ara hä. Ýatyryp bara gowy edip agzyna agzyna depip depip gara gan edip soňam bara gowy edip ýerde süýräp bulap tozana guma zady daşy kellesini sokup çykaryp bara o stenkadan bu stenka uruplaý Dişlerini pytyrladyp, ýüzüni zadyny ýyrtadyp zat edip bilýäňmi? Aýagyndan süýräp, o köçäň ýüzüne bir zyňyp, bu köçäň ýüzüne bir zyňyp bilýäň. Üstünden maşyndan eýläk geçip, beýläk geçip bara. Gowy edip bar, iň soňky nefesine çenli kesişdirip, üstündenem duz goýup ýaralaryna laý. Onam şeýdip owkalap, owkalap birini urasym gelýär. Ony arman duşmanym ýok-da. Dawno öldüm ol. Dawno öldü ol. Ol başda öldü aglaýar. Haýsy ýerinde öldü indi bratam? Şol başyny basdy diýen ýeriňde kitap ýapyldy. Hä boldy kitap ýapyldy. Eýlä beýlä. Eýlä beýlä ýetmedim ýoluň o tarabyna bu tarabyna. Dişleri pytranda şol ýarym janly da. Hä ýarym janly. Ýok uje maşyn geçende uje pol. Maşyn eýläk diýdiň-ä boldy. Hawa uje meýläk. Yza geçip ýetişmändir ha. Düýn bir işde wideo goýdum welin bara hä ynanmaýaňyz şeýle bir jaň gelýär şeýle bir jaň gelýär elim duranok. Ýöne gürleşip ýetişemok gürleşip ýetişemok bara o jaň edýär bu jaň edýär. Aý Polny bara polny şeýle bir satyş boldy diýesim gelýär welin ýöne hiç kim jaň etmedi. Şu wagt köpiňiz diýýänsiňiz şu däliredimmi nämem boldy haýsy molla okatsakak diýip oturansyňyz hä. Ýo meni molla kabul etmeýär almaýar tä men özüm ondan güýçliräkdä. Neme ýüregim gysýalaý şondan näme etjegimi bilemok ondan siz bilen birazajyk gümür-ýamyr edäýin diýdim-de. Häzir biri gelip, göni ýazýar, meň gümür-ýamyra iş wagtym ýog-ow diýip ýazýar. Öňräk gümür-ýamyr edäýin diýdim dagy. Öz-ä ýazyp otyr, ýazmana wagty bar. Ýöne gümür-ýamyra wagty ýokmuşyn şoň. Hawa. Şon ýaly begenjiňizden özüňizden gidäýmäň, dogan duraweriň. Oýun edýän. Ýüregim gysdyla şondan. Genje şeýdäýmersiň-ä. Eliňi sokup şeýdip apelsiniňi alaýmarsyň-a genje. Biderek meň şunça wagtlap gürlänim zaýalaýmarsyň-a Genje jan. Hä? Etmersiň-ä şony maňa, maňa etmersiň-ä duşmanyň etseňem men-ä bul. Nädödüň-ä meni? Gaty gördüm. Nä doňuz-a? Nä doňuz-a bir, nä doňuz çydar ýaly däl-ä bir. E, mana bu ýerim güsür-güsür edýor-a. Bilýoňmy şony? Eý-waý. Bamyň gowumy ýagdaýlaň? Janyň sagmy? Näme boldy dostum? Gowumy ýagdaýlaň? Pul gerek. Pul gerek? Nämä gerek pul? Ejem ýaranok. Karzyna berip dur. Hökman yzyna gaýtarjak. Karzyna pul berip bilemok bagyşla. Durda nirä barýaň? Meň ejem ýaranok diýýän, düşünýäňmi? Meň dünýä üstüme ýykylýar, men senden başga kimden pul soramaly? Berip duraňda näme bolýar şony karzyna? Näme diýdiň? Eşden zadyňy diýdim. Meň käbäm, ejem ýaranok diýýän, düşünýäňmi bir zada? Men senden başga adamdan pul sorap bilemok, düşünýäňmi? Sen meň ýakynym hökmünde, dogan, ganym sen. Düşünýäňmi? Sen puluň bolup näme üçin maňa Dur. bereňok? Dogry aýdýaň. Ikimiz dogan ýaly. Mende pul ýok däl. Ýöne men saňa näme üçin pul beremok bilýäňmi, dost? Näme üçin? Menden karz soraýaň üçin beremok. Seňem ejeň, meňem ejemdir. Indiki sapar karz soramagyn. Ýör, näçe gerek bolsa bereýin. Her agşam bolup geçýän wakalar. Ýaz diýýän, ýaz, ýaz, gowja ýaz, gowja ýaz, gowja ýaz, gowja ýaz diýýän. Normal ýaz. Ýalňyş! Täze depder! Ýaz çalt bol! Bizi ýene üç sagatdan bäri ýazyp dursa. Çalt ýaz bol! Pakanyňy aýtýan, pakanyňy aýtýan. Ýaz diýýän, gowja. Bäbejik bolsun. Perre brat bir zatlar diýäý özüň. Eý gürlemäýin-dä. Gözlülkä. Özüm barada aýdamda men barada ýa ahrana men öz başla ahrana özüm ahrana bolup geldim şu tapda. Meň ahranam. Ha maloýyň ahranasy bolup geldim şu tap. Şul oglan Bolşoý. Ýok köçede zatda eýle beýle eýle beýle gypykgy boljak bolsa göni mesele ýok. Alyp Gön tapawutly men çep sag. Gön gujagyňa alýaň alyp gaçýaň. Ine bula hudaý ýoly paýlan otyr. Kabul bolsun oglanlar. Kabul bolsun. Biz ýene-de Osmany goýardy. Dur aýrylaly. E maňa gyzylyny bermäň ho, meni beýtmäň ho. Şu wagt şäherde aýlanyp ýörün, bir yzyndan margat edýär, kimdir öýdýäňiz? Woh! Aý sag bol. Näme donmy bu? Aýagy Özbegistana gidemde berdiler la şuny. Aý sag bol ha. Pano reklam Na etdim. stili da. Porny stilde da. Wo. Şuna zordan ýetdim o yzyndan ha. Goýaý da mar margat edýär, bura geçip gitdi nämekä diýdim, deňine ýetip duranda tanadym. Wot rебята. Zordan tapdym men Gowumy görşe brat? bakdym ha. Kiçi wagtym näme üçin sen ýokduň? Dur! Aslynda meň doglan günümde üflemedim hawa. Ikinji sapar öz doglan günüm ýaly üflejek boldum welin, men öz üflemeli sweçimi kamera alýan üfleýär diýýäňmi? Men ýene geçmişe dolanmak isleýän. Geljegiň sensiz boljagyny bilen bolsam, men geçmişde galmak islärdim. Ýöne men seni bireýýäm unutdym. Unutmak seň üçin şeýle aňsatmy? Aslynda men unutmadym. Sen unutdyrdyň. Ýene ýüregimiz girdaplarda Biz ikimiz ýadaw bu zatlardan Kineli sowuk jogaplardan Ýürek odanýança Kül bolup ýanýança Ýa şoňa barýança.